Ýe, öýe geldim. Çagajyklar ýolka bezäpdir. Göräýdä, göräýdä. Wne konkurensiýa. Balar ýaly ýolka men ömrüme göremok. Haýran. Ana-na. Ýolka seret, ýolka seret, ýolka görýäs, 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 görýäs. Ene, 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 bu ýolka seret. Dädullakan ýolkany alaýyşa-da goýaýly. Gowy dämi oglum? Ýok gowy däl bu näme üçin? Näme üçin? Ýak, ýak hany ýak, ýak. Oglum ýak. Ýak. Ine, gül ýala oglum. Gül ýala. Boldy-da. Hany? Ine, owadan boldy. Ine. Bossana belläli. Ha? Bossana belläli. Bossana bezedeýlimi? Bu gowy dämi? Eý, Bossan konsept, sensiz özümi bezejek bolduk. Gutulanyň boýun almaklygam bir mertlik diýä. Alada, alada, alada. Uuu, başlady oýun. Dymdyrsyk. Messi. Goý buny. Goý buny. Ronaldo fanatdy da. Aý, aý, iki bir aýdar öýdýär-de. Nesip bolsa, aý mamaş baran ýerim bilen boldy. Dawayçy. Uf! Adamlar doga dilegde bolalyň o. Ynanaý. Messi, Messi, Messi. Bar işlemezi taşlap kinosyny, şowlary taşlap şada otyrsa, jan Allahym utup bereli. Dawayçy ýöredik Mäti. Salowaleýkim. Ertiriň haýyr bolsun. Armaňda. Haýyrly gün bolsun. Bu gün Argentina oýny bar. Çempionat 1-de. Hawa. Beýik Hudaýjan utup bersin Allajan. Messi iň soňky çempionat miri. Hawa. Ýene-de 13 sagat galdy. 14 sagadyny diýip bolýar, ýöne eýýäm turnawka çykaryp başlaýar-da. Hawa. Agamjan. Sag bol. Adyňa döneýin, gaýrat et. Kynmy? Ýok, kyn däl. Hä? Kyn däl. Biz bilen işleşmek nähili? Ynjyksyň, gaty ynjyk ol. Ynjyk? Hä. Aýam. Kämil işler ynjyklyk bilen, näziklik bilen çemeleşmeli. Ine, bulam müňden biri bolup parlamaly oglanjygyň sudury. Aga, agam häzir eline ýyldyzjagazam berer. Gaýrat ediň oglanlar, gaýrat ediň. Ine, ine, ýyldyzjagaz taýýar. Häzir üstünde işläp otyrlar. Görýäňmi? Uf. Ine, şul oglanjyk şol. Ine parlamaly oglanjyk, Anaçka. Seniň parlamaly pursatyň şu wagt.